Paýtatymyzdaky Olimpiya çekerjegine milli we guşakly alış görüş boýunça geçirilen halkary ýaraşynyň jemleýjiginem netijeligi bilen tapatlandy. Onda türkmen turganlary üstünlükle çykşadyp, baýrakly ornlaryň en çemesine münasip bolýarlar. Halkary ýaraşynyň jemleýjiginde alış görüş boýunça beýle teşkiller guruldy. 60 kilogram agramda iýleşlerimiz Abdurrasul Durduýew bilen Umid Garagulov değişiklikde ikinci hem de üçüncü baýrakly ornlara münasip bolýar. Halkary ýaraşyna 70 kilogramda çykyş eden iýleşimiz Adam Muhammed Orad Muhammedow üçüncü orna hem de birinci medala münasip boldy. 80 kilogram agramda çykyş eden iýleşimiz Silaperdi Nuriýew baş baýraga birinci orna münasip boldy. Silaperdi Nuriýew altyn medala mehman iýleşe münasip bolýar. Şol kilogram agramda çykyş eden iýleşimiz Kerwengelli Jumagylyjew ikinji orny hem de kümüş medali eýleme başardy. Alış görüş boýunça geçirilen halkara bäsleşine 90 kilogram agramda çykyş eden iýleşimiz Any Gurban Allaberdiýew hem de Kuwat Hojamerdiýew birinji baş baýraga hem de üçüncü birinci medala münasip bolýar. Beşol baryo burtuk we tamamlaýar. Ne görýärmi? Any Gurban Allaberdiýew berekella. Türkmen ýigitini ustatdy görýär sortdylar. 100 kilogram agramda çykyş eden iýleşimiz Perwan Gurbanýew hem de Nowotkelli Nazarow değişiklikde birinci we ikinci ornlara münasip bolmagy başardylar. 100den ýokary agramda çykyş eden iýleşimiz Dawud Nazarowa taý tapylmady. Ol bu agramda baş baýraga birinji baýrakly orna münasip bolmagy başardy. Gaýlaryň arasynda geçirilen ýaraşlaryň şekerleşik häsiýete iyi boldy. Onda 55, 60, 65 ve 70 kilogram agran derecelerinde bäsleşikler guruldy. 55 kilogramda Kesel Aradgelli ve 3-nji, 60 kilogramda Zehra Gurban Muradowa hem de 65 kilogramda Aynura Fayzullayewa 2-nji ornlara, 70 kilogram agramda çykyş eden Fatma Garajayew bolsa 3-nji, 1-nji medallara münasip bolmagy başardylar. Şeýlekde türkmen peýelwanlarynyň gazanan medallarynyň sany 29-a deň boldy. Olaryň 12-si altyn, 10-si kümüş, 7-si bolsa 1-nji medallardyr.